Salam mehriban iman aqıda olnam. Salam qadırdan illeşler. Rabbimiz Hudaýyň parahatçylygy, şatlygy we umydy siziň her biriňiziň galyňyzy doldursun diýip dileklerim bilen bugünkü dogurluk ýoly gepleşimide başlaýaryn. Her bir ýagdaýymyzda bize teselli we güýç kuwat berýän Rabbimiz size hem göwnlük berip güýçlendirsin diýip dilek edýärin. Bugünkü gepleşimizde biz siziň bilen birnäçe programmalarymyzda öwrenýän Resul Pawlusyň Rimlere hatynyň 15-nji babyndan öwrenmek isleýärin. Rimlere haty öwrenmäge başlanymyzdaky ilkinji programmamyzda ýatladyp geçişmýäli. Rimlere hat biziň İsa Mesihe bolan imanymyzyň esaslaryny, ýagny Allahy taýdan esaslaryny giňişleýin düşündirip geçýär. Matta, Luka, Markus we Yahyanyň bize beýan eden İsa Mesihiň şahsiýeti, durmuşy we taglimaty, onuň ölümi we dirilişi baradaky bolan hoş habarlar, umumy taryhy wakalary bize beýan edýän bolsa, Rimlere hat İsa Mesihiň kimligi we onuň biziň üçin öpçün eden ajaýyp gutuluşynyň many we mazmuny we bize berilen ruhu bereketleriň güýjüň nämedigini we bular esasyna nädip her günkü durmuşymyzda dünýä we ýakynlarymyz bilen edýän gatnaşyklarda özümizi nähili alyp barmalydymyzyň praktiki, tejribedäki hereketlerini we häsiýetlerini bize öwredýär. Bu sebäpden iman eden doganlam, siziň bu kitaby öwrenip düşünmeňiz gaty wajypdyr. Ve özüňiz hem bu kitaby okap öwrenersiniz diýip umyd edýärin. Elbetde biziň TV programmalarymyzdaky wagtyň çäkligi üçin her bir aýady jikmejik düşündirip geçmäge wagtymyz bolmaýar. Ýöne her bir programmamyzda Rimlere hat kitabynyň bapma-bap düşündirip öwretmäge hereket etdik. Eger sizde bu bölüm barada düşünmedik yerleriniz bolsa, ýa-da pikirleriniz we soraglaryňyz, bellikleriniz bolsa, onna biziň bilen habarlaşyp, biziň bilen paýlaşmaňyzy soraýaryn. Bugünkü gepleşimizde biz bu haty ýazan Resul Pawlusyň maksadyndan we durmuşyndan sapaklary öwreneriz. Resul Pawlusyň durmuşynyň maksady nämedi we ol bu maksadyna nädip ýetip bilendigine serederiz. Her bir insanyň bu dünýäde ýaşaýyşyna bir maksady bar. Her kim bir zada ýetmek üçin ýaşaýar we jan çekýär. Dogry dälmi? Köpçülük bu dünýäde pul gazanyp baýlyga ýetmek isleýär. Başgalar adamlaryň üstünden höküm sürüp häkimeti ýetmäge hereket edýär. Başga birleri bolsa her bir ýol bilen ad-awra, şan şöhrat üçin hereket edip jan çekýärler. Ine bu islegler hem adamlaryň durmuşyndaky häsiýetlerini we hereketlerini kesgitläp emele getirýär. Emma hakykata iman edip, hak Hudaýa iman edenleriň durmuşy we maksady bu aýdyk geçenlerimiz bolman, Resul Pawlusyň durmuşyna bolşy ýaly Hudaýyň paçalygy, onuň dogurlugy we hakykatlaryna gulluk etmenler. Biziň durmuşymyzyň her bir ugry, ýagny real gatnaşymyzda bolsun, çağlarymyz bilen gatnaşygymyzda, ýakynlarymyz ýa-da jemgyýetdäki beýleki adamlar bilen gatnaşyklarymyzyň bary Hudaýyň dogurlugyna esaslanyp, onuň adynyň şöhratlanmagy we beýgelmegi üçin bolmalydyr. Resul Pawlusyň durmuşynyň maksady özüne merhemet, rahim şepagat eden halaskar we Rebbi bolan İsa Mesihiň adyny şöhratlandyrmakdy. We ol baradaky ähli insanlary gutuluşa eltýän ajaýyp hoş habary milletlere wagt etmekdi. Pawlusyň durmuşyna özüni alyp barmagy we edýän işleriniň ählisi ine şu maksada gulluk edýärdi. Rimlere hatynyň 15-nji babyna imanlaryň bir-biri bilen oňşukly bolmagyny we agzybir ýaşamagynyň Hudaýyň şöhraty üçin bolmalygyny aýdyp, ol şeýle diýär. Mukaddes ýazgylarda
Yazılanlaryň bary bize taglim öwretmek üçin yazılanlar. Biz mukaddes ýazgylar arkaly sabır takatly bolmagy öwrenýäris. Olaryň berýän tesellisi arkaly umytlydyr. İsa Mesih'e erip, onun atası bolan Hudaýymyzy bir yürekden we bir agızdan şöhratlandyryp bileriňiz ýaly. Goý sabırlygyň we teselliniň gözbaşy bolan Hudaý size agzy birlik bersin. Şoňa görä-de Hudaýy şöhratlandyrmak üçin İsa Mesih sizi nähili kabul eden bolsa, siz de biri-biriňizi şonuň ýaly kabul edin. Çünki İsa Mesih Hudaýyň sadyklygyny aýan edip, ata-babalara berilen wagdanyň berjaý bolmak üçin Ýahudlaryň hyzmatkary boldy. Hawa, İsa Mesih muny Yahudy dälleriň hem Hudaý onuň merhemeti üçin şöhratlandyrsynlar diýip etdi. Çünki mukaddes ýazgylarda şeýle ýazylgydyr. Munuň üçin milletler arasynda seni alkyşlaryn. Men senin adyňa nagma aýdaryn. Rebbi şöhratlandyryn, ähli milletler. Oňa alkyş aýdyn, ey ähli halklar, diýip hem ýazylgydyr. Mukaddes ýazgylaryň hem maksady biziň kalbymyzda Yaradan Hudaýa bolan imany oýaryp, Hudaýyň şöhraty üçin ýaşamagy bizde emele getirmekdir. Ine bu sebäpden hem mukaddes ýazgylar bize her bir meselede taglim berýär, bize öwredýär dogry zatlary. Mukaddes kitapdaky hakykatlary öwrenip, olary söýüp boyun bolanymyzda bize sabır takatly bolmagy, bir-birimizi söýmegi, hormatlamagy we mukaddes ruhun bizi emele getirjek beýleki ruhy miwelerini durmuşymyzda emele gelmegini gazanyp bileris. Netijede bolsa, bular arkaly Hudaýymyzyň biziň durmuşymyz arkaly şöhratlanmagyny öwrenip bileris. Eger üns beren bolsaňyz, Resul Paulus okan ayatlarymyzda sabır takatlyk barada görüň edýär. Dünýäde bolup geçen bedbatlyklar ýa-da birnäçe gün mundan öň ýurdumyzyň Lewap we Mar vilayatlaryna bolan apy-tupan netijesinde köp eziýetler we kynçylyklar dörendigini bilýänsiňiz. Bu ýagdaýlarda adamlar sabırlygyny ýitirip, nädogry hereket edýän ýagdaýlary hem bolup bilýär. Elbetde Hudaýymyz bu kynçylyklary çekýän iýleşlenmede teselli we sabır takat bersin diýip doga dileklerimizde ýatlaýarys. Ol ýerde ýaşaýan imanly doganlarymyzyň bu kynçylykly ýagdaýlarda hassa sabır takatly, gujur gaýratly bolmagyny we bu kynçylykly günlerde bir-birine we ýakynyndaky iýleşlerine ýardam etmeklerine çagyrýar. Aslynda ine şeýle kyn günlerde sabır takatly bolmak hasem gereklidir. Ine şeýle tebiği bedbatlyklar bolsun, ýa-da adamlaryň durmuşlaryna ýüze çykan maşgala ýa-da maddi, ahlak taýdan döreýän kynçylyklarda sabır takatlylyk, umytly bolmaklylyk häsiýetleriniň emele gelmegi we bularda ösmek biziň üçin gaty wajypdyr. Bu ýagdaýlary hem Hudaý biziň durmuşymyzda bolmagyna ruhsat berip, sabır takatly bolmagy we Rebbim bizden isleýän beýleki häsiýetleriniň hem bize emele getirmek üçin bilelikde hereket edýär. Resul Paulus sabır takatlygy mukaddes ýazgylar arkaly öwrenýäris diýip bize aýdýar. Mukaddes ruhun miweleri, ýagny Hudaýyň bize emele getirjek Hudaýhon häsiýetleri bize öz-özünden emele gelmeýär. Çünki insanaky günä bize günäli häsiýetleri döredýär. Ve bizim günäli bedenimiz bizi günäli höweslere we isleglere hemişe de çekýär. Şonuň üçin biz mukaddes kitapdan Rebbimiz Hudaýyň hakykatlaryny, onuň häsiýetleri barada öwrenmek arkaly we dürli ýagdaýlarda Hudaýa bolan imanlary arkaly yeňişli ýaşap, dogry hereket eden iman gahrymanlarynyň durmuşy arkaly we onuň iň esasynda hem biziň ýaly yer ýüzünde ýaşap, kämilligiň we mukaddesligiň ýeketäk misaly bolan
İsa Mesih Rabbimizden öwrenmek arkaly sabır takatly bolmagy, umytly we imanly ýaşamagy hem öwrenip bilersiz. Başa bir bellemeli hakikat bolsa, ähli gowluklaryň, sabır takatlygyň, teselliniň, parahatlygyň we her bir dogruluk häsiýetleriniň çeşmesiniň Hudaýdygydyr. Elbetde imansız adamlarda hem käbir gowy häsiýetler bardyr. Sabırly bolmagy öwrenip bilerler. Ýa-da kyn gününe bir-birine biraz teselli hem berip ýagşylyk etmeyi hem bilýärler. Emma bizim kawlymyzda her bir ýagdaýda teselli berip biljek, bize diňçlik we umyt berip biljek ýekete Hudaýyň özüdür. Ol bizim ähli zadymyzyň, ýagny janymyzyň hem, bedenimiziň hem, bugünimiziň hem, geleceğimiziň hem gözbaşy we esasydyr. Oňa inansak, oňa bil baglasak, oňa umyt baglasak we her bir ýagdaýymyzda oňa doga dilegde onu ýalwaryp çağırsak we mukaddes ýazgylar arkaly onuň akyldarlygyny we ýol görkezmegini artarsak, şonda biz Hudaýyň maksadyna ilerläp, ösüp ýaşap bilersiz. Resul Paulus hem İsa Mesih Rabbimiziň maksadyna ermegi bilen durmuşynda Hudaýyň onuň durmuşy üçin bolan maksadyna ýaşap bildi we şol maksadyna üstünlüge eýe boldy. İsa Mesih Rabbimiz hem yer ýüzünde insan keşfine gelip ýaşamagyň İsa Mesih Rabbimiz hem yer ýüzünde insan keşfine gelip ýaşamagynyň maksady yaradan biri bar Hudaýyň Yahudlaryň we milletleriň arasyna şöhratlanmagydy. Ine bu maksat üçin hem ol ýaşapdy, eziýet we kynçylyklar çekdi. Bir hyzmatkar kimin gulluk etdi. Soňunda adamzadyň günäniň we şeytanyň gulçulygyndan halas bolup, yaradan Hudaýyna gowuşup bilmekleri üçin janyny gurban berdi. Emma üçlenji gün ol ölümden dirildi we göklere gelen yerine, şöhratyna göterildi. Bu atem bize günälerden we şeytanyň gara güýçlerinden yeňişli ýaşamaga güýç kuwwat berýär. Resul Paulus Rimlere hatynyň 15-nji babyna sözüni dowam edip ýene şeýle diýär. Ey doganlam, men siziň ýaşylykdan doğruluňyzda, hemme zady bilýänliňizde, bir-biriňize öğüt bermegi başarýanlygyňyzda berk inanýaryn. Ýöne şonda da size käbir zatlary ýatlatmak üçin şu hatymyň kä ýerini batyrgaýlyk bilen ýazdym. Çünki Hudaý maňa merhemet edip, meni İsa Mesihiň hyzmatkary hökmünde başga milletleriň arasyna ýiberdi. Men olara hoş habar wagt edip, öz ruhanlyk borjumy berja edýärin. Paulus Rimdäki imanlaryň imanynyň Reb İsa Mesih baradaky hoş habara esaslanýandygyny aýdýar. We bu hoş habaryň esasyna bar bolan ýaşylykdan olaryň doğruluklaryny bir-birlerine bular esasyna öğüt ünne berip bilýändiklerini aýdyp ruhlandyrýar. Rimdäki imanlar İsa Mesihiň hoş habaryna dogry düşünmegi we durmuşlaryny bu hoş habar esasyna gurmaklary olarda dogry we gowy düşünjeleri emele getirip, dogruluk häsiýetlerini hem olaryň durmuşyna emele getiripdi. Muňa meňzeşlikde biziň hem İsa Mesih'te bize edilen merhemete düşünsek ve Rabbin hakikatlary baradaky bilime eýe bolsak ve olary berja etsek, durmuşumuzy Rabbimizi şöhratlandyrjak durmuşda ýaşamagy başararys. 15-nji aýatda Paulus Rimlere hatynyň ýazmagynyň maksadynyň diňe olara hoş habaryň esaslaryny düşündirip ýatlatmak bilen çäklenmän, başga ýerdäki imanlar üçin hem ýazandygyny, çünki özüniň Hudaýyň merhemeti arkaly hoş habaryň wagtçysy we hyzmatkary edilip bellenendigini we bu hoş habaryň esaslaryny düşündirip öwredip wagt etmegi özüniň Hudaý tarapyndan berilen ruhanlyk borju diýip hasaplaýandygyny aýdýar. Netijede Paulusyň Rimlere haty her bir imanlynyň iman edip Hudaýyň ajaýyp gutuluşyna eýe bolmagynyň esasy bolan İsa Mesihiň hoş habarynyň
çuňur taglimatyna düşünüp, bular esasında ýaşamak üçin ýazylan hatlar. Eger iman eden adamna mukaddesleşmek hayal gidýän bolsa, durmuşuna we häsiýetlerine üýtgeşik bolmayan bolsa, onna bu iman eden adamın heniz hoş havara dolu düşünmedigidir. Ve hoş havarın güýji esasynda ýaşaman, kämilleşmedik biridir. Hoş havara düşünen adam, Hudaýyň özüne görkezen merhemetine düşünýänler. Merhemete düşünýän adam bolsa, tekebbirlikden ogur alan, erwet häsiýetlerden yüz öwrer. Özünde Rebbin isleýän häsiýetleriniň emele gelmegi üçin ýaşap, jan çeker. Netijede mukaddesleşmek prosesine öňe hereket eder. Ine şonuň üçin Resul Paulus bu hoş hawaryň wagyz nesihat edilip öwredilmeginiň we öwrenilmeginiň wajipligyny aýdyp şeýle dowam edýär. Şeýdip, bu milletler mukaddes ruh arkaly Hudaýyň mukaddes halky we onuň halayan sadakasy bolar. Şoňa görä buýsansamna diňe İsa Mesih arkaly Hudaýa hyzmat edýänligime buýsanaryn. Hawa, muny batyrgaýlyk bilen diýärin. Sebäbi başga milletleriň Hudaýa tabin bolmak üçin İsa Mesihiň özüm arkaly edýän işleri barada aýdýanlaryň. Ol muny sözde we işde, alamatlar we mucizalar we mukaddes ruhun güýji arkaly amal etdi. Şeýlelikde men Ýerusalimden İliriýa welaýatyna çenli aýlanyp İsa Mesih baradaky hoş hawary dolu ýaýratdym. Meniň göwn arzum başga biriniň tutan binýadynyň üstüne gurman, Mesihiň ady heniz eşidilmedik ýerlerde hoş hawary wagt etmekdir. Çünki mukaddes ýazgylarda şeýle ýazylgydyr. Ondan hawarsız bolanlar onu görerler. Ol hakda eşitmedikler inni düşünerler. Ençemegedek finanşandygyma garamazdan hutşy hyzmat sebäpli siziň ýanyňyza köpden bäri baryp da bilmedim. Şu taýda ýene bir Pawlusdan öwrenmeli sapak onuň buýsanjynyň İsa Mesih'tedigi ve İsa Mesih arkaly Hudaýa hyzmat edýändigine buýsanýandygydyr. Ol öz güýjüne ýa-da derejesine, gazananlaryna buýsanman, buýsanjynyň we guwanjynyň esasyna İsa Mesihi goýýandygydyr. Köp adamlar öz-özüne gowny etip, özüniň aýratyndygyna, ýa-da gazanan zadyna, puluna baýlygyna, awraýyna, edýän işlerine, hyzmatyna buýsanýar. Emma Resul Paulus bu dünýä we insan tekebbirligine esaslanan bu dünýädäki ähli zatlary sir süplük saýyp diňe Reb İsa Mesih we onuň merhemeti arkaly edip bilýän hyzmaty üçin buýsanyp begenýär. Paulus eden hyzmatynyň Hudaýyň güýji, mucizalary we alamatlary bilen bolandygyny aýdyp, ýene de ünsü we şöhraty Hudaýa tarap gönükdirýär. Ol eden hyzmatlaryny hem men etdim diýen Hudaý bulary etdi we meni ulandy. Men bir toýundan bolan gap çanak ýalydyryň. Hudaý asylly iş üçin merhemeti bilen meni saýlady diýär. Biziň her birimiz hem Hudaýsyz, onuň merhemeti we güýji bolmazdan hiç kimdiriz. Diňe Hudaýyň bizi saýlap seçip, merhemeti arkaly kalbymyzda ýaşamagy biziň bahamyzdyr we gymmatymyzdyr. Mähriban doganym, seniň buýsanjyň we begenjiň esasynda nämeler durýar? Rebbin özümi, onuň merhemetimi, onuň sana aýan eden hoş hawarymy, ýa-da bu dünýä we insan tekebbirligine esaslanan zatlarmy? Başga bir wajyp zat, Paulus edýän hyzmatyny başga biriniň edýän hyzmatynyň ýa-da gazananlarynyň üstüne gurmanlygydyr. Käbir Rebbin ýolunda hyzmat edýänler başga biriniň gurup döreden, zähmetini siňdiren hyzmatynyň üstüne hyzmat gurmaga çalyşýarlar. Käbir halatlarda başga biriniň hyzmatyny ogurlap, özleriniň hyzmaty ýaly edip görkezmäge çalyşýarlar. Ýene käbir adamlar başga hyzmatçylara ulanyp, hyzmat emele getirmäge çalyşýarlar. Ýa-da başga biriniň Guran hyzmatyna eýe bolmagy çözýärler.
Neticede özlerini bir wajib hyzmat edýän hökmünde görkezmäge çalışýarlar. Men käbir özlerine lider diýip, özlerine hyzmatçy diýip ýörenleriň hiç kim olary bellemese de, bütün bir ýurt üçin ýa-da region üçin men resul, men iň esasy adam, menden wajib ýa-da jogapkärli adam ýok diýip, bütün ýurt üçin men ýolbaşçy diýip, uly gürläp hemmelere höküm edip gezýänlerini gördüm. Belki de sizin özüňiz hem şeýle näde dogry hereketi edeniňizi bilmän galansyňyz. Ya da şeýle hereketi edýän hyzmatçylary tanaýansyňyz. Bu zatlary edýän adamlarda çyn imana gelişýän häsiýetleriň ýokdugyny görýäris. Beýle adamlar heniz Hudaýyň hoş habaryna dogry düşünmedik, kämil bolmadyk birlerdir. Olar üçin heniz bu dünýä ýörelgeleri we insan tekebbirligi wajypdyr. Beýle adamlarda pes göwnlükden ogur alan dogurluk häsiýetleri kemdir. Ine şeýle liderler hem soňunda dürli synaglara duçar bolýarlar we tekebbirlikleri netijesinde ýykylmaga hem sebäp bolýanlar bar. Resul Paulus bolsa adamlardan we bu dünýäden geljek at awra üçin hyzmat gurman, köplenç hiç kimin görmedik we bilmeýän ýerlerine hoş habar wagt etmegi we hoş habar uğruna görgü görüp, hatta hiç kim bolmagy hem saýlapdy. Çünkü ol bu dünýäden we adamlardan şan şöhrat, ad awray, gazanç gözlemeýärdi. We bularyň barynyň İsa Mesihiň merhemetiniň ýanyna bir hiç satdygyny ol bilýärdi. Biz hem gelin Resul Pawlusyň görellesine ýerip, çyn iman bilen hyzmat etsek, çyndan Rabbiň şöhraty we awray üçin edeliň. Öz bähbidimizi gözläp, başgalaryň hyzmatynyň üstüne hyzmat gurmaga çalışmalyň. Bu taýda elbetde başgalaryň hyzmatyna goşulmazlyk ýa-da ýardam etmezlik barada gürrün gidenok. Elbetde Hudaý biziň käbirlenmedi, başgalara Hudaýyň beren hyzmatlaryna ýardam etmeklik we arkadaşlyk etmeklik hyzmatlary berip biler. Ve bu hyzmatlarymyzy biz çyn göwünden etmeliyiz. Emma edýän her bir zadymyzy, hyzmatymyzy da näme üçin, kimin üçin edýänligimizi kalbymyzda anyklamagymyz we niýetimizde arasy we Rabbiň şöhraty üçinligi ýa-da däldigini bilip etmemiz gaty wajypdyr. Soňra Paulus 15-nji babyň dowamynda özüniň Ýerusalimdäki ýygnagyň mätäşlikleri üçin Ahaýadaky we Makedoniýadaky ýygnaklar tarapyndan toplanan ýardamy äkidýänligi barada gürrüň berýär. Bu ýerde biz imany ýygnaklaryň haýsy şäherde ýa-da ýurtda dona seretmezden bir üçin alada edýänligini, bir-biriniň mätäşliklerine ýardam edýänligini görýäris. Biziň ýygnaklarymyz nähili? Biz özümiziň haýsy ýygnaga, haýsy ýurtda ýaşaýanlygymyza ýa-da şähere değişli bolmazdan dünýäniň her bir ýerinde bar bolan hakyky imanlar ýygnaklary bilen bir maşgala kimin özümizi duýarsmy? Olar üçin alad edip, iň azyndan doga dileglenmizde olary ýatlaýarsmy? Iň bolmanna öz ýurdumyzdaky başga şäherlerde bolan ýygnaklar mätäşlik çekenne olary ýardam elini uzadýarsmy? Soňra Paulus Rimdäki imanlaryň özüniň hoş habary milletlere ýaýratmakdaky göreşine doga dilegde goşulmagyny sorap şeýledi. Ey doganlar, Rabbimiz İsa Mesihiň we mukaddes ruhyň söýgüsiniň hatirasyna ýalbarýaryn. Meniň üçin Hudaýa doga dileg etmek bilen meniň göreşime goşulyň. Howa, Yahudiýadaky imansyzlaryň maňa ziyan ýetirmezligi üçin Hudaýyň şol ýerdäki halky tarapyndan Ýerusalimdäki hyzmatymyň kabul edilmegi üçin Hudaýa doga dileg edin. Onsoň Hudaý ýol berse, ýanyňyza şatlyk bilen baryp, siziň bilen biraz dynjalaryn. Parahatlyk Hudaý, goý, siziň baryňyza ýar bolsun. Amin. Paulus näçe imana güýçli bolsa da, wagt etmekde we taglimatlary düşündirip öwretmekde, ilhamna we planlamakda aýratyn syýlaglara eýe bolsa da, doganlarynyň doga dileglerine,
olaryň onuň üçin aladasyna we olar bilen diýdar görüşip, gowy wagt geçirip din jalmaga mätäşdigini we olara hem baglydygyny görkezýär. Bu bolsa biziň kimdigimizde we nähili hyzmat edip üstünlükli bolýandygymyza seretmezden bir-birimize mätäşdigimizi, bir-birimiziň gamyny iň bolmanyna hyzmatçylary dilek dogada ýatlamalydygymy ýatladýar. Bulara aýtmak bilen biziň gepleşimizi görýän imany doganlamyz. Meniň we maşgalam üçin dowamly doga dilek etmeňizi haýyş edýärin. Dilekleriňizde biziň Rabbin hoşgawar üçin alyp barýan hyzmatymyza güýç kuwwat, akyldarlyk üçin doga edin. Onuň merhemeti üçin doga edin. Biz hem siziň her biriňiz bilen diýdar görüşmegi we bilelikde din jalyp gowy wagt geçirmegi hemişe-de arzu edýäris. Bizi İsa Mesih halaskarymyza we Rabbimize iman arkaly bir maşgal eden Hudaýymyza öwgüler we şükürler bolsun. Gadyrdan illeşim, belki de sen hem İsa Mesih'e iman arkaly Hudaýyň maşgalasyna degişli bolmak, onuň merhemetine, parahatçylygyna, gutuluşuna, umydyna eýe bolup, günäniň hökmünden we şeytanyň gulçulygyndan halas bolmaklygy isleýänsiň. Onda Rab İsa Mesih'iň seni halas etmek üçin edenleriniň baryna iman et. Onu tana, hakykaty gözle, hakykat sana hem ayan bolar. Mehriban imany doganlam, gadyrdan illeşler. Indiki gepleşimizde biz siziň bilen Rimlere hatyň iň soňky baby 16-njy baby öwrenip tamamlarys. Siziň bilen ýene-de geljek programmalarymyzda görüşeris diýip umyt edýärin. Bu wagt bolsa Rabbiň merhemeti siziň baryňyz bilen bolsun diýip siziň bilen gelejekdäki gepleşiklerimize görüşýänçäk hoşlaşýaryn. Hoş, sag bolun.